Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman doğalla, şu halkı üstümüzdeki mübarek ay Şaban ay, geçen ay Recep ay ve inni gelecek ay mübarek Ramazan ay. Recep ay bilen Şaban ay mukaddemedir mübarek Ramazan aydan çirim. Katı bereket tamam yılın içinde başka aylarda yılın her yerine näme bereket bolyan bolsa, näme hayrat bolyan bolsa, hemmesi mübarek Ramazan ayın bir derya yalı bereketinden birce katradır diye aytıyor ulamalar. Yılın her yerine näme bereket bolsa, şudur Ramazan ayın bir azıcık bereketinden. Ondan sonra mübarek Ramazan ayda Müslüman adam näme ýagdaý bilen geçirse şu bir ayını ibadet bilen geçirse, öz Hudaýyny özüni ýokdan bara getiren bir Allah Taalany ýadyna salıp buyrukları bilen bitirip etmeň diýip gaýtaran zatlarynyň gaçyp geçse başga 11 aýda da şoňa muwaffaq boljakdyr. Eger Ramazan aýda ay ine, ay inni, ay kadir giýje gelsin, ay falan diýipde ha bilen geçiragasa Hudaýyna kerde gelecek 11 aýda ýene şu boş geçecekdir. Şu bir ay fursat öwdäki mübarek Ramazan ay olja. Şoň içinde ne form geçirseňiz galan 11 aýyňyzda şoňa görä geçecekdir musulman dogalla. Ondan sonra mübarek Ramazan ay günnüýüniň bereketleri, günnüýüniň içindäki hayratlary, günnüýüniň içinde Hudaý Taala tarapdan biz musulmanlara berilen oljalary giýjesinden ne fark eder diýip aýtdy. Ramazan aýyň akşamlarynyň öz başyna bereketleri bar, Ramazan aýyň günnüýleriniň de öz başyna bereketi bar. Şeýle binahayat Hudaý Taala bereketletip goýupdy. Elhasıl iman kelimesinden sonra kelime-i şehadetten sonra 4 tane dinin sütünü Hak Taala alem cihanı halk eden Rabbul Alemin Rahmanur Rahim olan Hudaý Taala maňa inanýan bolsaňyz 4 zady ýerine ýetirin diýipdir. 5 wagt namaz 3 hefte mundan geçti. 100 ýyllap horluk çekip halal örek bilen ağlapdy nefil namaz okuýsaň, ýaňy ýatsa namazyň Allahu Ekberine ýetýänlerdir. 5 wagt namazdan sonra Ramazan ay arada 1000 ýyllap, näçe ýyllarça Recep ay, Şaban ay arada tutki olongda şeýle sogaby kan Ramazan aýyň bir günne ýetýänlerdir. Mutmain bolan. Hak Taala kutibe aleykumus siyam. Maňa inanýan bolsaňyz Ramazan ay kamil tutun diýipdir. Ondan çirim bir adam meriz bolmany, musafir bolmany, uzru şer'isi bolmany, Ramazan aydan bir çöwün agdyny açsa, uzru bolmanjak, bir çöwün agdyny açsa, keyfine de meselen Ramazan ay geçenden sonra vay menür men näme iştiwa etdirnip şu bir günüň beraberine bir günü gallaha umur ötünçe arada tutsa özü de 1000 ýaşasa häzir de şu bir günüň sogabyna ýetip bilýänlerdir. Vay men iştiwa etdirnip qadasyny alsak ýerine ýeter bir gün tutsa Hudaý Taala qadasy bollugy eder. Emma ol bereket, ol nygmaty ki şu bir günüň içinde bady 1000 ýaşatada hemişe de arada tutup geçse yine şu bir günün bereketini tartacak değildir. Vakt, fursat, nigmat, baka kadrını bilmeli. Elden gidenden sonra kan ağlap alıp bolyan değildir musulman da Allah. Havasımız cem olsun. Ramazan ay arada da 5 vakt namaz yanak. 3 yıl önceden malından zekat, 500 000 tümeni 12.500 tümenin 1.025.000 tümenin yekçe helom 40'tan bir qarip doğanına da degwati durşuna sogap näçe sadaka berilse zekata yetýän däldir. Bir de Hak Taala
Maňa inanýan bolsaňyz zakatyňyzy beriň we ahyrkysy hajj farz. Umrunda bir gedek. Şu 4 zat erkan-ı İslam'dır. Bir wagtda toňsun gülleri arada tutmaqyn heýwerek çyndan naqyndyr öldü. Awwalana Ramazan aýynyň öz bereketi, öz hormaty insana kan Hudaý Taala kömek etip goýupdy. Ondan soňra musulman dogalla arada däl wagtyna Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin bir ulkan şagirdlerinin birine mediye. Bir gün Peygamberimizin yanına baryadım salamlaşmağa. Görsem Peygamberimiz oturup namaz okuyup duranmış diye. Oturup namaz okuyup dur. Dik durmalı yerde oturup okuyayım olmalı. Men aytdım ya Resulallah, näme bolýar sana oturup namaz okuyan? Bir uzurwa bolmaly, bir yer ağrıyan bolmaly. Yoksa aňru jiddik durup bilse oturup namaz okuyacak däl Peygamberimiz. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on jogabyny aýdypdyr. El-ju' ya Aba Hureyre. Ey Ebu Hureyre, açlygymdan galyp bilemek ýokaryk diýipdir. Oturup namaz okuýatyn diýipdir. Ramazan aýynda da başga wagt. Aslan açlygym ijade berenek men ýokary galyp namaz okuyyn. O da şol serwer, şol serdar, şol rahmeti alemiyan. Oturup namaz okuyan açlygym meni ijade berenek ýokary galmagy diýip aýtdy. Oňun bir Ramazan aýynyň içinde Hak Taala maňa inanýan bolsaňyz tutmaly pokmaçypdyr. Kutibe aleykumus siyam metni Kur'an-ı Kerim. Meni Hudaý size farz etdim, qat'i kesdim diýipdir. Qat'i Hudaý Taalaň farz eden ladydyr. Oňun Peygamberimiz aýdypdyr. Men açlykdan galyp bilemek diýipdir. Ebu Hureyre oňam ağlamagy durupdyr. Peygamberimiz aýtdyr, ey Ebu Hureyre ağlama diýipdir. Fe inne şiddetel hisabi yawmel kıyameh la tusibul jai'a. İza ihtasaba fi darid dunya rawahu'l Hatib ve gayru. Ey Ebu Hureyre ağlama diýipdir. Açlyk Hudaý üçin bolsa kıyamet gün hesabyň ýeňletýändir diýipdir. Kıyamet gün ol gün ike hatta özüni doğuran enesine yekeçe sogap bermäge hiç kimin radyçylygy ýok. Şoňdan çirim açlygyň peýdasy känipdir. Eger Hudaý üçin bolýan bolsa diýipdir. Öz enesine birçe sogap bermäge rady bolunmajak güneki kıyamet gününe ýelýär. Mes Ramazan aý o jürde açlyk ýok, behterin nimetle bilen, behterin selalikde iýilýän zatla bilen, behterin agdaçarda iýilýän bir bol nigmatla bilen elhamdülillah. Arryqlyk ederesi ýokdur, tömmellik ederesi ýokdur musulman dogallar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.